بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala barça mu'min musulmanlaryň içinde biziň hem nobatdaky juma günümizi mübarek eýläp, bu mübarek aýda edilýän taat ybadatlary, okalýan mewlid-i şerifleri öz dergahynda kabul eýläp, Biz mu'min musulmanlara rahmeti bilen gowulyklary ihsan edip, biziň her birimiziň ýüzümizi kyýamat mahşar gününde sogapdan parlan ýüzlerden, on dördi gijäniň aýy ýaly bolan ýüzlerden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Üç günläp, Elhamdülillah, Mewlid Şerif okaldy, Pygamber aleýhissalatu wessalam ýatlanyldy. Bu günki jumamyzda-da mümkin ýagdaý has giňişleýräk başardygymyzça Pygamberimiziň ahlagy barada we Pygamberimiziň atasynyň, enesiniň we özüniň käbir atlary barada sizi tanyşdyrmak isleýäris. Çünki bu aýda tutuşlaýyn Pygamber aleýhissalatu wessalamy ýatlamazlyk hiç mümkin däl. Çünki ol Serweri kainat 23 ýyl pygamberlik döwründe Allah Teala näme synag edip, haýsy kynçylygy berse-de, şol kynçylygy Allaha bolan söýgüsi, Allaha bolan yşgysy, Allaha bolan imanynyň gaýnap joşuşy bilen ol synaglardan geçdi. We şo synaglary söýgi bilen geçenden soň Allah Teala söýgüsi bilen, Eý Resulym, sen şeýle bir meniň synagymdan geçdiň, saňa söýgüm bolsun, näme isleýäň diýende hiç birinde öz enesini, atasyny agzamady diýdi jemagat. Ýa öz çagalaryny agzamady, ýa öz dünýäsini agzamady, ýa diňe özüniň kyýamat güni jennetde bolmagyny agzamady. Ýa Rabbi, hergiz ümmetimi ber, ümmetimi ber diýdi. Doglanda-da ümmetim diýip doguldy, dünýäden ötende-de ümmetim diýip ötdi. Onuň ýaly Serwer kainat, elhamdülillah, bize nesip edipdir. Adam aleýhissalamdan tä ki Muhammed aleýhissalam çenli bolup geçen pygamberleriň her biri pygamber aleýhissalatu wessalamyň ümmetinden bolmaklygy arzuw edip dua edipdirler. Hatda Ybraýym aleýhissalatu wessalam şeýle bir diläpdir, Ýa Rabbi, meni pygamberlikden aýyrsaň aýyr, ýöne şol ümmet Muhammediden aýyrandyr, meni bir Muhammed aleýhissalamyň ümmetünden edäý diýende, Allah Teala kabul etmändir. Şonda Ybraýym aleýhissalatu wessalam, Ýa Rabbi, şol ümmeti bolmak nesip etmedi, ýöne şol bagta duçar bolan ümmatyň, ýagny Muhammed aleýhissalamyň ümmaty bolmaklyk nesip eden adamlaryň Şol bagtyýarlaryň, ýagny biziň dillerinde bir meni agzalmaklygy, şol bagta duçar bolanyň dilinde bir meni sena et diýip dua edipdir. O duasy-da kabul boldy. Ettehiýýatudan soň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid diýip biz agzaýandyr Ibrahim aleyhisselam. Şu Ibrahim aleyhisselamyň duasynyň kabuly şol. Şonuň üçin biz ümmet Muhammedi özümiziň Muhammed Aleyhisselamyň ümmetidygymyzdan bagtyýar duýmaly özümizi. Şonuň üçin Pygamber Aleyhisselam barada bir gysgajyk başardygymyzdan wagz edeýliň. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerimde Allah Teala 48-nji suranyň 29-njy aýatynda şeýle diýýär: Muhammedur Rasulullah, ýagny Muhammet aleýhissalam Allanyň resulydyr, ilçisidir diýýär. Eziz jemagat, eger bir gaýry din we ýa bir dinsiz adam musulman boljak bolsa, La ilahe illallah diýmesi onuň musulman bolmagyna ýetmeýär. Gaýry dinler-de Allany kabul edýär, ýöne o şirk delalet edýärler. Ýagny illa Muhammedur Rasulullah diýmesi şert we oňa-da şahadat bermesi. Ýagny eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýmesi şert. Hatda käbir alymlar aýdypdyr, eger diýipdir, bir adam gaýry dinlikden toba edip Yslam dinine gelse diýipdir, diňe la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýse diýipdir, şo kabul edilmez diýipdir. Şoňa jenaza okap hakyky musulman diýip jaýlajak bolsaň, men öňki dinimiň ýalňyşlygyny bildim, men öňki dinimden bizar boldum, Eşhedü en la ilahe illallah, şaýat bolup güwä geçýän men Allahdan başga ilahyň ýoklugyna we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh we ýene şaýat bolup güwä geçýän men Muhammed aleyhisselam Allahnyň guly we rasulygyna diýip şaýat bolup güwä geçmesi şoň hakyky musulman bolmasyna delalet edýär diýýär. Şonuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselama hergiz biz musulmanam bolsak kelme-i şehadeti, kelme-i tayyibani, kelme-i tawhidi, temcidi öwrenmeli, kelme-i istigfar, kelme-i reddi küfür şu alty kelemäni öwrenip şuny dilimizden düşürmeli däl. Alymlarymyzyň käbirleri eger gaharyňyz gelip ýalňyşlyk edip seniň pylanyň pylan edäýeýin, seniň pylanyň pylan ederin diýip hapa sögünç sögäýse diýýär. Dinden çykýandyr şol wada diýýär. Dinden çykýandyr diýýär. Ýöne dinden aňsat çykyşy ýaly ýene şu alty kelemäni aýdyp toba etse, aňsat dinden çykyşy ýaly aňsadam girýändir diýýär. Şonuň üçin namaz täret alanyňdan soň namaza durmakaňyz ýa namazyl gez hiç wagt namaz namazly bol namazsyz bol täretli bol täretsiz hapa sögünç paýyş sögünç diýmeli. Diýäýen ýagdaýyňda hökman toba etmeli. Sen zyna diýilýän zat etjek diýýäňdä şony diýeňde. Sen pylanyň pylan edeýin ýa seniň pylanyň pylan doganyň näme edeýin, ejeň näme edeýin, pylanyň näme edeýin diýseň ýa özüni illa söwdüň, şo zyna işini etjek diýýäň sen şony. Estagfurullah, Allah Taalanyň aýatyna garşy gelýär, hökümine garşy gelýän zat. Elbetde ondan soň şeýtany begendirersiň, Allahny gynandyrarsyň. Toba edip kelime-i şahadaty alty kelemäni doly gaýtalamalydyr diýýär şol adam. Pygamber aleyhissalatu vesselam milady 571-nji ýylyň Rabiulewwel aýynyň 12-sine dünýä gelýär, duşenbe güni we 632-nji ýylynda 63 ýaşynda ýene-de şo Rabiulewwel aýynyň 12-sine hijretiň 10-njy ýylyndan soň dünýäden ötýär. Pygamber aleyhissalatu vesselamy alymlarymyz 9 görnüşde tanamalydyr diýipdir. Onuň atlary bilen, onuň atalarynyň ady bilen, owa, onuň aýallarynyň üsti bilen, onuň çagalarynyň üsti bilen, ýani her görnüşde tanalyşy bar pygamberimiň ahlagynyň üsti bilen. Şu pygamber aleyhissalatu vesselamyň birinji tanalyş görnüşi onuň atlarynyň üsti bilen pygamberimizi tanamak. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň alymlarynyň bellemegine görä 2020 sany ady bar. 2020 sany. Ýöne olaryň hemmesini sanap bolmaýar. Bizde äşgär bolan islam şerigatynyň kitabynda äşgär bolanlar 380-e golaý bar. Kur'an-ı Kerimde Peygamber Aleyhisselam'ın ady Muhammed diýip tutulýar sallallahu aleyhi ve sellem, öwgä mynasyp bolan diýen. Injilde Ahmet diýip ady. Tewratda Peygamber Aleyhissalatu vesselam ady Hamid. Zeburda Peygamber Aleyhissalatu vesselamyň ady Mahmud. We biziň öz dini kitaplarymyzda-da Allanyň adyna-da käbir meňzeş ýerleri bar, şeýle atlary bar. Bismillahirrahmanirrahim. Mahi bir ady, Haşir bir ady, Akyp, Fatih, Rauf, Rahim, Şahid, Mubeşşir, Siraj, Munir, Tahe, Ýasin, Muhtar, hawa, Mustafa bir ady, Hatem, Iklil, Faryk, Felah, Kaýym, Emin, Sadyk radyýallahu anhu sellem, Nezir, Mukaddes, Mubin, Hak, Şehid, Kerim, Ekrem, Habir, Şekur, Beşir, Habib, Şafi, Hadi, Şefi, Muheýmin, Mu'min, Aziz, Kasym, Raşid, Weli, Meşhud, Munji, Nahi, Taýyb, Metin, Mansur, Nasyr, Misbah, Amir, Ma'mun, Muti', Hekim, Karyb, Jewwad, Adil, Şehir. Sallallahu aleyhi ve sellem hemmämiziň içinden bir ýekeje salawat okalyň. Allahumma salli ala Muhammed we ala alihi we sahbihi we sellem. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň atlaryndan käbirlerine şular. Indi Pygamber aleyhissalatu vesselamyň atalarynyň ady nirden gelýär? Elbetde Pygamber aleyhissalatu vesselam soýy Ibrahim aleyhissalatu vesselamyň. Iki sany ogly bolupdyr, ene başga ogullary. Bibi Sara diýen Bibi Sara enemizden Israil gyzlaryndan Bibi Sara enemizden Ishak aleyhisselam. Hani Ishak aleyhisselamyň neslinden hem Beni Israil diýilýär. Israil kowumynyň pygamberleri, ýagny Ýakup aleyhisselam, Dawud aleyhisselam, Süleýman hemmesi şu Isa aleyhisselam üçin gelýän pygamberiň Ýusuf aleyhisselam hemmejesi şul Ýahýa, şularyň hemmejesi Ibrahim aleyhissalatu vesselama barýar, ýöne Ishak çeşidinden barýar. Emma pygamberimiziň Ismail diýýän bir ogly bar, o-da Bibi Hajardan bolan ogly. Bibi Hajar-da käbir alymlarymyzyň aýtmagyna görä, Bibi Hajary pygamber Ybraýym aleýhissalamyň çagasy bolan eken, çagasy bolman ýören wagtynda Müsüre zyýarata gidýär Ybraýym aleýhissalam. Şol Müsüre zyýarata gidende Müsürde türkmen döwleti bar, şol köne döwürden, Ybraýym aleýhissalamyň döwründen. Olara o döwürde Sakif, Skif diýen ekenler türkmenleriň adyna. Şo türkmen patyşalygyndan bir türkmen şazada gyzyny Ybraýym aleýhissalama berýärler. Onuň-da ady Bibi Hajar. Ýöne ýewreýler, Ysraýyl ogullary, hristianlar, ýahudylar pygamberimize göripçilik edip, ony bir gyrnak, bir gul ýaly edip görkezýärler käbir kinolarynda ýa käbir hekaýat, rowaýatlarynda. Emma ol beýle däl. Ybraýym aleýhissalamyň zyýarata barandaky şo zyýarata baran ýerindäki patyşa, şa adam seniň ýaly pygamber adama, seniň ýaly adyl adama, gowy adama nesil gerek diýip, öz gyzyny Bibi Hajary berýär. Şonuň üçin Pygamber aleýhissalam türkmenler barada käbir hadyslaram bar. Ýani şu Siriýanyň sebitlerinde pygamberimiz bir näme söweşe gelenlerinde Hazrat Ali radıyallahu anh ýanyna geldi diýýär, ýanyna gelip, "Ýa Resulallah, içimizde bir jasus içaly bar" diýýär. Bir içaly bar diýýär. Öz-ä bir diýýär, öz goşunymyzdan däl, biziň goşunymyzy öwrenmäne gelipdirler diýýär. Kimdigini anykladym diýýär, sen diýýär, rugsat berseň, men kellesini alaýyn diýýär. Men tutup getireýin diýýär, jezalandyraýyn diýýär. Onda Pygamber sallam degme diýýär. Pygamber Allanyň Resuly oňa aýan. Ol diýýär, asyl düýp daýylamyzdyr diýýär. Kureýş taýpasynyň diýýär. Näme beý diýdiň ýa Resulallah diýse, gelejekde diýýär, yslam dininiň diýýär, dünýäň ýüzünde ylymda-da, söweşde-de abraýyny galdyrjak milletiň neslidir. Olar ýöne tanamana gelendir diýýär. Sen olara okuwyma baraňda diýýär, okuwym seniň bilen diýýär, dini diýýär, kabul etmek üçin diýýär, jihad edip uruşmalylar diýýär. Olar aňsatlyk bilen dini kabul ederler we seniň dünýäň ýüzüne dini ýaýratmaklygynda-da şolar destek boljakdyr, şolar kömek boljakdyr diýip pygamberimiz aýdýar. Şo şo Bibi Hajar enemizden hem Ismail aleyhisselam bolýar. Şu Ismail aleyhisselam hem Ismail aleyhisselamyň neslinden hem pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünýä inýär. Ahyr pygambere direýär. Sebäp ýene bir zat bar. Adam aleyhissalatu vesselam jennetden kowlup ýere synag üçin ugradylanda sen hiç bir günä ýok ýerinde günä edip hawa ýere düşürildiň. Sen we seniň nesliň günäden doly dünýäde hiç hamala günä ýok ýaly synag edilmeklik bilen jennete girizilersiňiz diýýär. Adam aleyhisselam. Şonda Adam aleyhisselam günäsiniň geçilmegini dileýär, günäsiniň geçilmegini dileýär. Hiç Allah Taala'dan owaz ýok, wahiý ýok. Ahyry ýa Rabbi diýär. Meni ol Ahmediň hormatyna günämi geç diýär. Muhammed Aleyhisselamyň ady agzalandan Allahu Tebaraka we Taala seniň günäň geçildi diýýär. Şonda Allahu Teala Adam Aleyhisselamdan men entäk ony dünýä ýaratmadym, sen nirden tanaýaň ony diýýär. Şonda Adam Aleyhisselam her bir adam bir gowy ýerden kowulsa, çykarylyp goýberilse, gaýdyp şo tak gelmerin öýtse yzyna bir garaklanýandyr. Şoňa ymtylyp, şoňa gynanyp Adam aleýhissalam aýdýar, men jennetden kowanymda diýýär, jennetden çykanymda diýýär, yzyma bir garakladym gynanyp diýýär. Şonda la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip bir at ýazgy gördüm. Allahdan başga hiç hili ilah ýokdur we Muhammed onuň resulydyr diýip diýýär bir adamy bir bir at gördüm diýýär. Ýani. Allahdan başga, Allahdan gaýry ilah ýok, bir Allah bardyr we Muhammed onuň resulydyr diýip. Yani o gadar saňa diýä söýgüli, o gadar saňa hormatly bolansoň onuň adyny diýä o taýda jennetiň gapysynda ýazansyň diýä. Şo hormatlynyň adyny diýip wesile tutýar şo taýda. Käbir wahhabi akydasynda giden adamlar wesile bolanak diýýär. Wesilede ortada wesile tutulýan adamdan ýa tutulýan şahsdan zat dilenenak. Şonuň Allahyň öňünde hormatyna delalat edilýär. Seniň özüň asy, günäkär, şoň öň Allahyň öňünde günäm, ýüzüm ýok, ýa Reb seniň hormatly söýgüli adamyň, hormatly söýgüliň, dostuň hormatyna diýip dilenilýär. Ol dürs, jaizdir, dogrudyr. Adam aleyhisselam diläpdir. Şonda Allah Tagaladan Adam aleyhisselam soraýar. Ýa Rabbi diýýär, menden öňem bir ýaşaýyş boldumy diýýär. Ol Muhammed kim diýýär. Şonda Allah Tagala aýdýar, Eý Adam diýýär. Eger şol bolmadyk bolsady, eger şol bolmadyk bolsady, özümiň barlygymy bildirmezdim we bu 18 müň älemi ýaratmazdym diýýär. Hiç bir zat ýokka, Allahu tebarek we taala öz nurundan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň nuruny ýaradypdyr we şonuň nurundan 18 müň alemni halk edipdir. Sallallahu aleyhi we sellem. We hamd senalar bolsun biz bagtyýarlarda şol serwer kainatyň älemiň ýaradylmagynyň sebäpkäriniň ümmeti edip ýaradypdyr. Şonda Adam aleýhissalama, Sen birinji pygamber bolarsyň ýerde, adamlara wagtal-wagtal men pygamber öz ilçilerimi ugradar duraryn, pygamber diýip bir görev bererin. Hawa, olar adamlara özleriniň synag dünýäsindedigini, hawa, Allanyň meniň razylygymy gazansalar jennete gitjeklerini, meniň närzalygymy gazansalar, meni närza etseler dowzaha gitjeklerini aýan edip düşündirip durjak pygamberler we olaryň yzyny eýgerýänler bolar diýipdir. Birinji pygamberem sen bolarsyň, öz nesliňe meniň barlygymy we onuň birligimi we öz jennete girmeklik üçin Allanyň razylygyny gazanmaklyk üçin harama halala delalat etmelidigini, haramy o nefsimiz islän wagtynda aklymyz bilen, imanymyz bilen haramyň garşysyna göreşmelidigini we hergiz sogap ýaryşynda öňde bolýanlardan bolup haýyr-hasanat etmelidigini öwredersiň diýýär. Nesilme-nesil hem şo pygamberlik geçer diýýär. Nesilme-nesil. Şol wagtynda bir nurdan bir babyň içinde pygamberlik nuruny Adam aleýhissalamyň üstünden guýýarlar. Jebraýyl aleýhissalam. Şonda bir adamyň üstüne bir bedre suw alaga-da çöküne düşüp oturanyň üstüne guýsaň daşyna syçramazmy? Ana, köne ýaşulularymyzyň bir edähedi bardyr, tüwi bişirilende, palaw bişirilende, bizi kiçikäge ýadymyza düşýär, tüwini ýuwanlarynda birje damjasynam, birje dänesinem ýere gaçyrmazdylar. Tüwiň dänesini iýip oturan, palaw iýip oturan bolsa, bir dänejik gaçsa, şony alyp sogap diýip iýerdiler. Indi Allah saklasyn, bazarlarda eger tüwi satýan dostlaryňyz bar bolsa, käbir özüňiz satýan bolsaňyz, dykgat ediň şuňa. Tüwi bir mukaddes zat hasap edilýär. Adam aleýhissalama pygamberimiziň öz pygamberlik nury guýulanda ýere syçraýar, şo ýere syçran nurdan hem tüwi döreýär. Şonuň üçin alym adamlar tüwini iýende pygamberiň sünnetini ýerine ýetirip üç barmagy bilen iýip, çemçe bilen däl-de eli bilen ýuwup iýip, Hawa. Hemem palaw iýmäkä, beýleki naharlarda Bismillahirrahmanirrahim diýen bolsa, palawa başlanda Allahumma salli ala seýidina Muhammed we ala alihi we sahbihi we sellem diýip bilýänje salawadyny aýdyp iýilýär. Çünki şol Adam aleýhissalama pygamberlik nur guýulanda ýere syçranyndan tüwi döräpdir. Ýagny pygamberimiziň nurundan dörän zat diýilýär. Şonda Adam aleýhissalam, Ýa Rabbi diýýär, ýene bir dilegim diýýär, ony saňa şükürler bolsun, ony meniň neslimden ýaradypsyň diýýär. Saňa şükürler, ony meniň neslimden ýaratdyň. Bir şo balamyň, agtyjagymyň bir ýüzüni nuruny bir görsem diýip Allahdan ýalbardy diýýär. Şonda Allah Tealadan owaz gelýär, başam barmagyň dyrnagyna seret diýip. Şu başam barmagyna seredýär, şonda Pygamber aleýhissalamyň nuruny gördi diýýär Adam aleýhissalam. Şonda görüp, Ýa Resulallah, saňa gözümiň garasy gurban diýip, edip ogşaýar-da, gözüne, gaşyna sürtýär. Ana, azan aýdylanda ýa Pygamber aleýhissalamyň ady agzalanda, Allahumma salli ala seýidina Muhammed diýip pygamberimize şo hormat edip barmagyňy ogşamaklyk şo Adam aleýhissalamdan galan sünnet. Şunuň hökümi etmeklik mustahap, sogaby bar, etmezligiň günäsi ýok. Şo Adam aleýhissalamdan galan endik şol. Pygamberimize bolan bir hormat. Hawa, Adam aleýhissalamdan bäri, şondan bäri pygamberimiziň tarypy gaýdýar eziz jemagat. Indi Pygamber aleýhissalamyň atalary barada bilýän ýerimize çen sanalyň. Ýene-de bir zat şu ýaňky agzalan Pygamber aleýhissalamyň atlary bar. Şuny Pygamberimiz öz çagalaryňyzyň adyny dakyň diýipdir. Ýöne bir şerti bar. Eger bir ogluňyza Mustafa, hawa, ýa-da Ýasin, Taha ýa-da Muhammet diýip dakan bolsaňyz, şu Pygamber aleýhissalamyň adyny dakanyňyz üçin şoňa gowy terbiýe berjek boluň. Hemmesine-de gowy terbiýe bermeli. Näme üçin? Şoňa bir sögmezlik üçin, gereginden artyk ynjytmazlyk üçin, terbiýe bermeklik üçin käýemek, bir gulagynyň düýbüne çalmak, gulagyndan çekmek, bir arkasyna urmak, ol gadagan edilmeýär, ýöne seniň planyň plan edeýin diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň adyny dakan çagaňa sögmeklik gadagan edilýär. Hatda Hezreti Omaryň halyfa döwründe bir adam Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ady dakylan bir Muhammet diýip ogly bar eken. Mahmut diýibem kiçi ogly bar eken. Geçip barýarka görýär, aý çagalar, çaga-da, ýaş çaga gaharyny getirendir. Gaharyna ýaňky aý seniň pylanyň pylan, pylanyň pylan diýip sögüp uranyny görüpdir. Halyf döwründe jar çekdiripdir. Hiç bir adam pygambere hormat goýmajak bolsa, çagalaryna pygamber aleýhissalatu wessalamyň adyny dakmasyn diýip perman çykarypdyr. Bu-da bir ullakan pygambere bolan hormat. Şondan soň hiç bir adam diýe pygamber aleýhissalamyň adyny kime dakan bolsa, sögmediler, eger sögerin öýdüp nebsinden çekinse-de dakmadylar diýe. Şonuň üçin siz-de eziz jemagat, Pygamber aleýhissalamyň ady dakylan bolsa, eger pygamberiň adyny özüňiz göterýän bolsaňyz we kämahal namaz okap, kämahal namazyňyzy taşlaýan bolsaňyz we ýa namaz okabam aram-aram nas atyp çilim çekip ýören bolsaňyz, ýa-da şoňa meňzeş bir Allanyň halamaýan ýerlerinde görünýän bolsaňyz, toba ediň, adyňyza laýyk däldir. Kyýamat gün utandyrylanlardan barsyňyz. Adyň hormatyna seniň adyň dakylan kim? Pygamber aleýhissalatu wessalam ady dakyly dälmi? Ol pygamber seniň üçin nije jepalar çekdi. Ol pygamber seniň üçin nije günler seni diläp gezdi. Onuň ümmetiniň içinde Weýsel Karany ýaly Mewlidde gürrüň beripdik. Weýsel Karany ýaly hazretler Özüni dilemän, ejesiniň ysmazlygynyň, gözüniň körlüginiň düzelmegini dilemän, Muhammet aleýhissalamyň bar bilip biteni ummatyny dilemek, menem pygamberi söýýän, menem pygambere ummatyny dileşjek diýişi ýaly. Bir pikirlenip göreliň, eziz jemaat. Asyl-a haýsy adyň bolanda-da, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetine garşy, Allanyň emrine garşy ýöremek bolmaz, ýöne hele-hele pygamberiň ady bolup, aý Muhammet zyna edýär, estagfirullah. Aý Muhammet çilim çekýär, aý Mahmud pylan edýär, aý Mustafa pylan edýär. Şony pygamberiň ady agzalyp pylany pylan edýär diýdirilmekden çekinmeli. Kyýamat mahşer gününde melekler aýratyn bir ýerde oduny ýygnap ýakar. Kim bular? Resulullah Serweri kainatyň özüniň ýaradylmagynyň sebäpkäriniň we özüniň ýalkalmaklygyna sebäpkär boljak bolan adamyň adyna ysnat getirenleriň ýanjak ýeri diýer diýýär. Olar kim? Muhammet atly bolup haram işlän, Mahmud atly bolup haram işlän, Mustafa atly bolup haram işlän. Şunuň üçin, owalan, kim bolsaňam, Çary atly bol, Aýmyrat atly bol, Berdimyrat atly bol, Batyr atly bol, Arslan atly bol, haram işleme. Hele-hele pygamber adyny göterýän bolsaň, gorkmaly eziz jemagat. Indi pygamber aleýhissalatu wessalamyň atalarynyň adyna bir bakalyň. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň kakasy Hazreti Abdullah, onuň kakasy Hazreti Abdulmuttalyp, Onuň atasy Haşym, Haşymyňky Abdumenaf, ol Kuseýiň ogly, Kuseý Kylabyň ogly, Kylap Mürräniň ogly, Mürre Kaýbyň ogly, Kaýb Luýynyň ogly, Luýy Galykyň ogly we Galyk-da Fi'riň ogly, ol Mäligiň ogly, ol Nazaryň ogly, Nazar diýibem at bar eken pygamberimiziň atalaryndan biri. Nazar-da Kenanyň ogly. Kenan Huzeýmäniň ogly, Huzeýme Mudrikäniň ogly, Mudrike Ilýasyň ogly, Ilýas Muzeriň ogly, Muzer-de Nezaryň ogly, Nezar diýýär. Nezar-da Ma'byň ogly, Ma'b-da Adnanyň ogly, Adnan-da. Ata-ata gidýär, Ismaýyla, Ismaýylam Ybraýym aleýhissalatu wesselama diýilýär. Ine jemaat, pygamberimiziň künýesi, ata-babalary şular. Indi pygamber aleýhissalatu wesselamyň enesiniň ady Hazreti Emine radiyallahu anha. Hazreti Emine enemiz hem pygamberimiziň öz tiresinden, öz taýpasyndan dördünji arkasy Abdumynafa barýar. Ýagny ejesi Hazreti Emine enemiz Kureýş taýpasynyň Eşref diýen tiresinden, o taýpasyndan olam Emine enemiz Wehb diýlen adamyň ogly. Wehb-de Abdumenafyň neslinden. Ana pygamberimiziň ejesi-de öz Kureýş tiresine direýär. Şunuň ýaly eziz jemagat, indi Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ahlagy barada bir gysgajyk rowaýat size mysal getiresim gelýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam çaga bilen çaga ýaly, orta ýaşly bilen orta ýaşly ýaly, ýaş juwan bilen ýaş juwan, o 40-50 ýaşly adam bilen 40-50 ýaşly adam ýaly, ýaşuly adamlar bilen hem ýaşuly adamlar ýaly. Şeýle bir pespäl göwünli eken pygamberimiz bir gün Hazreti Aly bilen bir ýere howlugyp barýan ekenler, Medine şäheriniň içinde. Barýarkalar öňlerinden bir alty-ýedi sany oglan bir ýüz metr aňryrakda gözlerine düşýär. Oýnap oturan bory çemeli. Bu oglanlaryň içinde aý ýedi-sekiz ýaşly, on-on iki ýaşly oglanjyklar-da, şularyň içinde bir-iki sanynyň kakasy hawa din söweşinde, watan söweşinde şehit bolupdyrlar. Bularyň içinde-de biri peýkamçynyň ogly eken. Ýaş oglanlar o döwrüň adamlary birazjyk daýawrak bolmaly. Içlerinde biriniň elinde peýkam bar diýýär. Pygamberimiz daşdan syn edip gelýän. Bir eli peýkamly öwünýän mora çemeli gapdalyndakylaryň ýanyna. Ine meň kakam peýkamçy diý. Hawa, watanyna, watan üçin, din üçin söweşende şehit boldy. Menem ulansam ine öz watanymy gorajak. Menem peýkamçy boljak diýip, Heşelle kakýan ýanyndaky ýol alty-ýedi sanyjak ýoldaşlarynyň ýanyna Pygamber aleýhissalatu wesselam bilen Hazreti Aly golaýlaýar welin, ine seret diýýär, men peýkamym bilen nämeleri edip bilýän diýip, Pygamber aleýhissalatu wesselam golaýlaýar welin, şuňa peýkamyny şeýle çeneýär-däni, ikiňizem duruň-da galdyryň eliňizi diýýär. Eliňizi aşakda bolmaň, ýokary galdyryň diýip diýýär. Şunda Hazreti Aly gaharlanjak bolup, Häk, biedep, git ýolumyzdan, bar işiň bilen bol diýýär. Onuň ýa Aly diýýär, buýrugy eşitmediňmi diýýär. Pygamber sallam bak, çagaň dilini tapýar. We özi pygamber halyna elini galdyrdy diýýär. Rasulullaha bak. Elini galdyrdy diýýär. Hazrat Aly gaharlanyp muny kowjakdan elini galdyrmajak bolýar. Resulallah galdyranda gitjek ýeri ýok, bu da elini galdyrdy diýýär. Şonda ýa Resulallah diýýär, bir, bir çaga biz howlugyp barýar. Gulagynyň çekip diýýär, bir gyra aýyranda bir howlugyp barýar, gideli ýa Resulallah diýse, ýa Aly diýýär. Saňa buýruk berdi diýýär, bir girewini alyndyk şu mal diýýär. Öňde peýkamly biri dur, görüň atmy diýýär. Ýa şu çagaň dilini tapjak bolýar. Resulallah bak, eliňi galdyr diýdim, eliňi galdyr diýýär. Indi Hazrat Aly biraz tatanýarmy şo taýda? Bu çaga şeý diýýär, saňa bu adam gaty gymmat gerek diýýär. Şeýle diýýär, bu adam gerek öýdýän saňa diýip, indi Resulallahdygyny Hazrat Alynyň çaga tanany atdy Şonda eger saňa diýýär, bu adam gerek bolsa, men şu ýoldaşlarymyň sanyny diýip, şu ýoldaşlarymy arkaýyn diýip iýip-içer ýalyk diýip, bir gysym hurma getir diýýär. Ondan bereýin diýip aýtdy diýýär. Rasulallahyň ýanyna Hazrat Aly gaharyna, Heý, çaga sen, hany bir gitsene diýip gaharlanjak bolýar, gaharjaňrak sen. Resulallah Hazreti Alyň ýüzüne bakyp, Eşitmediňmi diýýär. Men diýýär, ta ki diýýär, eliňi elimi düşürmen diýýär, hurmany getirip, şu çagany razy edip, özi gidiberiň diýýänçä elimi düşürjekkä ýa Aly eşitmediňmi diýýär. Hasanaklap gidýär, öňem bir ýer gijä galyp barýarlar. Hasanaklap gitdi diýýär, baryp Patma enemize Eý diýýär, Patma, bolawer bir gysym hurma tapawer diýýär. Näme boldy? Kakaň girew aldylar diýýär. Şunda Hazreti Fatyma enemiz gorkjagynam bilenak, güljeginem bilenak. O diýýär, nähili akylsyz adam diýýär. Meň atamny girew aldy diýdi, gorkjak da Hazreti enemiz Fatyma. Bir gysym hurma diýenden bir zadyň üýtgeşikdigini bildi diýýär. Wah diýýär, nädeýin, seniň ataň çaga bilen çaga ýaly. Bir çaga diýýär, kakamdan galan peýkamy çenäp diýýär. Bir gyzym hurma getirmeseň pygamber goýberjek däl diýip dur diýýär. Bir gyzym hurmany berip, atasynyň bu halyna begenip berdi diýýär bir gyzym hurmany. Hazrat Aly gitdi, ýaňky çaga bir gysym hurmany berdi we bular goýberdi. Gidiberiň indi diýip aýdýar diýýär, onam heşelle kakyp. Gidiberiň indi, boş siz diýip aýdýar diýýär. Bak, Resulallanyň nämäni aýtjak bolýan şunuň bilen? Bir çaganyň göwnüni bile ynjytmaýan eken. Şo çagaň göwni bar, höwesi bar. Şo höwesini terbiýe bilen ynjytmanjyk şonuň göwnüni tapyp begendirer eken pygamberimiz. Hatda bir gün ýene şunuň ýaly rowaýatlaryň biri bazara Hazrat Abu Bekr Siddik radiyallahu anh, Hazrat Ömer Faruk radiyallahu anh ýanyna bazara aýlanar eken kämahal pygamberimiz. Bir gün bazara aýlanyp ýörkä, öňem aýdan bolsam bilemok, ýatlatmakda bir fazylet bar. Bazarda aýlanyp ýörkä, dört-bäş sany ýetim çagajyklar oýnaşyp ýör, öňlerinden çykýar, aýaklaryna çolaşýar. Onda edil gabadraklaryna üýşüp geldiler-de, maňyz satýan adamdan hersi bir guýguç maňyz aldylar diýýär. Içinde bir çagajyk ýetim eken, bir gyra geçip ymtyldy-danym duruberdi diýýär. Şonda Resulallah gördi diýýär, munuň ýetimdigini, hawa, pulunyň ýokdugyny görüp, bardy-da diýýär, öz jübüsinden pul çykaryp, şu jagşa çaga bir gysym, bir guýguşjyk maňyz äberdi. Bu çaga begendi diýýär, sag bolsun aýdyp, ýaňky çagalar bilen bile maňyz iýip, maňyz agzyna atyp, oýnamana başladylar diýýär. Bir salym geçdi, ýaňky çagalar bu gezek kişmiş aldylar diýýär. Kişmiş alyp durlar. Indi bu çagaň ýene-de puly ýog-a. Häli pygamberden bir agzy ýazdyransoň, şeýle bir pygambere tarap, Resulallaha tarap bakyp, Hälä maňa-da berdiň, indi kişmişem-ä äber-dä diýen bir bakyş bilen bakdy diýýär. Pygamberimiz derhal gelip düşündi-de kişmişem äberdi diýýär. Indi bazarlap bolup bazardan çykyp gelýärkäler, bazaryň daşynda ýaňky çagalar düýelerde bilýäňiz bizde ata eşege münülýän bolsa, araplarda düýä münüp çapyp oýnaýarlar. Hawa, olaryň şon ýalak bir edähedi bar. Ýaňky çagalar düýä münüp düýe çapyp ýörler diýýär. Bu gezek bu çaga atyp geldi diýýär ýanyna. Resulallanyň donundan çekdi diýýär. Kişmiş alanlaryny kemsitmediň diýýär. Maňyz alanlaryna da kemsitmediň diýýär. Düýe çapýarlar, düýe-de çapasym gelýär diýýär. Düýe ber diýýär aýdýar diýýär. Resulallah, eý oglum diýýär, meniň düýe almana ýagdaýym ýok. Gel meniň özüm düýe bolaýyn diýip, Resulallah şu çaganyň göwnüni tapjak bolup, şu ýetimiň başyny agyrtmajak bolup, göwnüni gyrmajak bolup, özi egnine boýnuna şeýdip çagany galdyryp aldy diýýär. We ýaňky öz dostlarynyň düýeleriniň gapdaly bilen müňkürläp ylgaýardy diýýär. Emma Abu Bekr Syddyk, Ömerül Faruk aglaýardy diýýär, munuň ahlagynyň beýikligini. Çünki özleri ony edibiljek däldi diýýär. Haýranalar galyp durka, bu çaga köşeşmeýär. Saçyny tutup, çekeläp, olaryň düýeleri bögürýär, men özümi düýäň üstünde duýaman, senem bögür, men düýede duýjak özümi, düýäň üsti ýaly duýjak diýip aýtdy diýýär. Şunda Pygamber aleyhissalatu vesselam afwen sözüni agzap, Awf, Awf diýip, Resulallah düýe ýaly bögürdi diýýär. Şol wagtda çaga gaýyp bolýar. Bu çaga däl eken. Bu Jebraýyl aleyhissalatu vesselam öz sahabalaryna Resulallanyň pygamberiniň pes däldigini görkezmek üçin etdi diýýär. We şol wada aýtdy, Eý, dostum diýip diýýär. Jebraýyl aleýhissalam, Edil şu mahal näme isleseň saňa berilýär, aýt diýip diýýär. Allah Taala şeýle seni söýdi şu herekediňe diýip diýýär. Şonda Resulallah ümmetim diýip bizi dileýär eý jemagat. Sen düýe, düýe bolup böwüren üçin ümmetiň üçde birini geçdim diýende, ýok Jebraýyl aleýhissalam diýýär. Men üç gezek düýe bolup böwürdim. Her Sesim üçin, her böwürenim üçin ümmetimiň üçde biri diýdi. Üç gezegem böwürdi. Onda seniň tamam ümmetiň günäsi geçildi, ýeter ki namazyny, orazasyny tutsun diýdi. Şonuň üçin hormatly musulman doganlar, özümiziň Muhammed aleyhisselamyň ümmetidygymyza buýsanmaly we şol Muhammed aleyhisselamyň ümmeti bolanymyza laýyk hereketler etmeli. Rasulullahnyň azabyny, duasyny, dilegini boşa çykarmaly däl. Onuň sünnetlerini durmuşymyzda öz çagalarymyza, ene-atalarymyza, jigilerimize, dost-ýarlarymyza öwredeliň we hergiz Pygamber aleýhissalatu wesselama salatu salam aýdalyň. Allahumma salli ala seýidina Muhammed we ala alihi we sahbihi sellem. Wa ahiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bi rahmetika. Allahu ekber. Şöyle Eziz jemaat şu taýda käbir soraglar beripsiňiz. Her jumada şuny jogap berip bilemok inşallah. Indiki jumamyzda şunuň üstünde inşallah gowja wagt edip bereris.